Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Selam. Kömek gerek mi size? Ava. Ne mi gözleyadınız? Kıyızıma kış ayakkabı yani. Kış ayakkabı. Ava. Razmer ne keler ölçeği? Razmeri şular yalak. Demek şolar ýaly bolsa, gyýyny 8 ýaşynda bolmaly. 8 ýaşynda demek eýem 3-nji sınıf. Boyum bir 80 santi ýakynrak. Nefel ýazarlaýyşyny serpdik. Atvar aýak bolu däl. Stilem bir mut. Ne? Şu bolaýmaly. Şu sede tüz laýyk bolar. Däl gördüňiz. Sağ olun. Nesibesin? Roşan ayakkabı. Size gerek ayakkabıların ählisi şu yerde.